Gepleşigiň başynda adamlar men size bir sora bermekçi. Dogry 100 ýyl mundan ozal 1924-nji ýylyň 27-nji oktýabrynda Türkmenistan Respublikasynyň döwletligini oglan edildi. Ýöne şol iş üçin, şol netijany gazanmak üçin biziň gaýgasy Atabaýew nedir we Aýtak ýaly bir giden gerçeklemez janlaryny orta goýup diýen ýaly iş alyp bardylar. Hemem Türkmenistan Milli Respublikasy diýilen zadyň döwletligini gazandylar. Inni şolary alıp terediň bir tarapyna goýsak, şolar bilen bilelikde şol Türkmenistan Milli Respublikasynyň döwletligine päsgel berjek bolup, şolaryň işine böget boljak bolup, şolaryň döwletinden zadyny ýykyp ýumurjak bolup, ellerine gelen eden Cüneytani algan ojaklaryň alyp şo terediň şo tarapyna goýup bolarmy bilelikde. Low kutaýdym goýup bolmaz şeýlemi? Emma seniň köpiňe şonu goýýaňyz. Şo hakda pikir etjek bolam. Gaýgysyn Atabaýew dagy Respublikan diňe bir döwretmek bilen şäklenmän biziň halkymyzy, biziň milletimizi hatly togotletmek üçin, biziň milletimiziň medeniýetini ösdürmek üçin, hal ýagdaýyny boglandyrmak üçin mektepler açdylar. Kitaphanalary döwretdiler, ilmi ojaklary döwretdiler. Kehelhanalary döwretdiler. Zawod fabriklary gurdular. Emma şolaň şu guran zatlaryny otlap, yıkıp, yok edip, şolatları döretip beren adamları öldürmek bilen meşgulanan Cüneytani ýaly gany ojagy şugun kugun gürlü adamlarymyzyň köpüsini gürletseňiz, gaýysan Atabaýew bilen birlikde terediň bir tarapyna goýýarlar. Indi bu näme üçin beýle bolup bilýär? Buň sebäpleri näme bilen baglanşykly? Buň sebäbi men pikirimçe türkmeniň aglawasynyň aň düşünje Sowet taýdan üşük taýdan göýdükligi sebäpli şeýle bolýar. Öden beýin bunuňam ören çuňgur taryhy kökleri bar. Assalamu alaykum hormatly dinleýijiler. Men jurnalist Allam Murat Rahimov. Bugün 2024-nji ýylyň 28-nji oktýabry Azat Türkmen kanalymyzyň garaýyş gepleşigi. Dekdünin 27-nji oktýabrda Türkmenistan Respublikasynyň döwletliginiň 100 ýyllygy boldy. 100 ýyllyk ýubilei bellendi. Hemem Türkmenistanyň garaşdyrlygy diýilen zadyňam ýyldynym bar. Hormatly dinleýijiler, men sizi Türkmenistan Respublikasynyň döwletliginiň 100 ýyllygy bilen gutlap biljek, gutlaýanym janym tenim bilen, ýüregim bilen. Emma garaşdyrlyk diýilen zat bilen men sizi gutlamaga dilim baranok. Onuň sebäbine köpüňiz düşünýänsiňiz diýip umyt edýän. Eger düşünmeýänler bar bolsa onda gysgaçyk düşünürýän. Şo garaşdyrlyk diýilen zat mundan 33 ýyl odal alındy diýilen zat hakykatynda berilen zat türkmen halkyna näme berdi diýilen sonra öýüňizde berip görýärmi? Biz döwletli bolup döwletli bollukmy? Guwanar ýaly bizde garaşdy diýilen döwlet barmy? Ol nämeden garaşdy we kimden garaşdy? Eýsem soňky geçen 33 ýylyň dowamynda bizim özümiz şo döwletden garaşdy diýilen döwletden garaşdy bolma urunda janymy tenimi bilen hereket edemdi okmy? Şu döwlete bir işimiz galmasyn. Şu döwlet bir meňi işime goşulmasan diýip dilek edemdi okmy siz? Başarsaňyzam şugun şo garaşdy diýilen döwletden garaşdy bolmak üçin şo ýurdy terk edip çykyp bilseňiz kaýyl sizin köpiňiz. Onda biziň garaşdyrlyk diýilen adamdyň ähmetine ämedeni bar. Biziň ata-babalarymyz şolar ýaly döwleti arzu etdilermi? Näme üçin guwanar ýaly döwlet bolmady? Biz näme ýitirdik? Şo garaşdyrlyk diýilen zady eýe bolmak bilen biz näme eýe bolduk, näme ýitirdik? Şo hakda pikirlenýäňizmi? Biziň bu başymyza gelen bu bela näme sebäpli boldy? Ketekiler sebäplimi? Ýa-da biziň öýe türkmenlermi sebäplimi? Türkmenler biziň başymyza musallat boldymy? Bu garaşdyrlyk diýilen zadyň hödüýürini aglaba kim görýär? Kiçijik bir topar görýär. Ha, bu garaşdyrlygyň hödüýünü görýänler bar. Ýöne olar türkmen halky däl. Olar kiçijik bir jenaýetçiler topary, özlerim türkmenler. Näme üçin bu indi beýle bolýar? Bu zadyň çuňur taryhy kökleri bar adamlar. Men türkmeniň taryhyny näçe çuňur içken ýogrundygym, şoňa da has beter göz ýetirýän. Şoň üçinem şuň kugun 100
Türkmenistan Respublikasynyň döredilmeginiň 100 ýyllygy diýilýän, hemem garaşdyrlyk diýilýän zat hakynda gurrun etjek bolsak, biz öz taryhy köklerimizde seredip, şo taýdaky bolan zatlar bilen deňeşdirme esasynda baha bermesek, biz köp zada düşünmeýäs. Biz hatda şol Sowet döwründe döredilen respublikaň, Türkmen Respublikasynyň ähmiýetine de baha berebilmeýäs. Bize şo döwürde nähil peşkeş berilipdir. Näme biz şo döwürde gazanypdyr. Ondan ozalky geçen Seljuklar imperiýasy synandan soň geçen 700 ýyldan gowrak döwrüň dowamyny biz nähil serýazdançylyk çekipdir. Biz nähil ejir çekipdir. Biz näde türkmen halky birek ýerengany döküpdir. Biz näme üçin döwletleri edip bilmeýändir. Kimiň o sebäp bolupdyr. Bir dana şolatlar, şo soraglary jogap tapmak üçin ilki ser salmaly, soňam deňeşdirip görmeli. Soňky 20-nji asyrda gazanylan zat dilen. Deňeşdirme geçirilmese, esasanam şular ýaly ullukan taryhy wakany biz deňeşdirme esasyny öwrenmesek, biz şo gazanyň adamydyň hem ähmiýetini bilip bilemdik. Hemem şu gün kugun ýitirip ýören adamda biziň nirik tarap barýanlygymy da düşünip bilemdik. Şoň üçin şu gedekki şu tema boýunça gepleşigi men garaýyş rubrikaň aslynda geçirýän, näme üçin sebäbi taryh bilen baglanşykly bir giden garaýyşly orta açylýar. Şoň üçin esaty gurrunga geçmeden odal häzir gaýtalyk bildirişimiz. Indi köpüňizde şu soraw bardyr. Şol Seljuklar imperiýasyndan soň, şol imperiýa synandan soň geçen 700 ýyldan gowrak ýylyň dowamyny, döwrüň dowamyny näme türkmenler döwletleri edip bilmekdi. Indi Seljuklar imperiýasynyň özüne näme üçin syyndy? Indi biziň köpüňiz gowunýarsa, biziň ata-babalarymyz, türkmenlerimiz şolar ýaly imperiýa döwretip bilipdirler. Öýleler bir diňe bir döwlet döwretmek bilen çäkdenmän öz territoriýalyny, öz gerimlerini dünýäň beýleki regionlaryna çenli giňeldip, hatta dünýä sivilizasiýasyna täsir edip bilipdirler. Taryhyň şarkyna täsir edip bilipdirler. Biz gowunýas, begenmeli zat kän elbetde. Ýöne beýlek tarapdan gaty tiýdi wagtda şo imperiýa syny, ören tiýdi wagtda. Ol ullukan imperiýa üçin ol ören tiýdi. Sebäbi ýadyňyzda bolsa, şo prosesiň özi 1038-nji ýyldan başlanýar. Gaznawitler bilen söwüşden soňam eýem 1057-nji ýylda 100 ýyldan her gowrak wagt geçenden soň Sultan Tanjaryň aradan çykmak bilen hem imperiýa dargaya. Esasanam şu türkmen toprağyndan näkäbiriň aýtmagyňyz mümkin ol. Ondan soňam gün orta sevitlerde Irak, Siriýa, Eýran, o töwereklarda Seljuklar imperiýasynyň belli bir bölegi saklanypdyr zat diýersiňiz. Onam ýöne Sultan Tanjaryň ölüminden soň bir 40 ýyldan 40 ýyla golay wagtdan soň olam syňdy. Gün orta sevitdäki bölegi. Indi sebäbi türkmenliň özleri şo döwürde şol imperiýany döwreden Seljuklaryň öz içinde dogon bilen garpyşdy. Dogon bilen garpyşdy. Hatta birek biren ganyny dökdiler o taýda. Iň soňunda da Sultan Tanjaryň ölümini ýatlan. Sultan Tanjar 1141-nji ýylda ilk öňü bilen şoň wakan öňýany bölünşik bolýar. İlk ullukan Seljuklar imperiýasy ikiye bölünýär 1118-nji ýylda. Ýagny Demirgazyk bölegine Sultan Tanjar şalyk edýär. Gün orta bölegine de Muhammed Şah'ın oğlu Mahmud Şah şalyk edýär. Demirgazyk böleginiň paýtagty Mary bolýar, Merw bolýar. Gün orta böleginiň paýtagty Hemedan bolýar. Ýagny häzirki Eýranyň territoriýasynda ýeşli Hemedan şäheri. Ondan ozalam belli bir döwürde paýtagty Seljuklar imperiýasynyň diňe Merw bolmady. Rey şäheri boldy Eýranyň territoriýasyndaky. Ondan Bagdadam boldy belli bir döwürde. Şonu ýaly ütüpdirdi. Ýöne ulu ýowruşyk şonda boldy 1118-nji ýylda ikiye bölündi. Gün orta bölegi hem Demirgazyk bölegi. Indi Demirgazyk bölegi şondan kän wagt geçmäkä 1141-nji ýylda ullukan Urwa hezde bar boldy. Sebäbi 1141-nji ýylda Sultan Tanjar imperiýaň dargap barýan imperiýaň gerimini giňeltmek üçin ýörüş etdi. Ýani häzirki Özbegistanyň territoriýasyndadyr. O wagtam eýem şo taýda Özbegistanyň häzirki territoriýasynda Gazagystanyň belli bir bölegini hem öz içine alýan Gara Hytaýlylar diýen imperiýa döwri. Olaňam kökleri Mongollardan gelip çykýar. Mongollaryň bir taýpasyndan gelip çykýar. Olar eýem ullukan imperiýa bolup ýetişýär şo döwre çen. Sultan Tanjaran barýada ada bolup goşuny bilen
Deňelmeýän garşydaşyna deňelmeýän goşun bilen şotak baryp şol imperiýany batyp aljak bolýar da gaýta goşgundan çalşadýar da öýdem gaçyp gaýdy. Soň ondan maskara bolup gaçyp gaýdan soňam ýene kän wagt geçmäkä 1153-nji ýylda soň Günörto häzirki Owganstanyň territoriýasynda Balk welaýatynyň ýerleşýän ýerine goşun türüp barýar. O taýam eýýäm elden giden. Eýýäm şo taýam elden giden Seljuklaryň elinden giden. O taýda da Sultan Tanjaryň bilen Sultan Tanjaryň goşuny bilen söwüşenler bilýärmi kimler? Bizim Oguzlarymyz, Oguzlaryň beýleki tireleri. Söwüşjüler. Şolar garşylyk görkezýärler. Ýok, saňa sen kontrolüň gerek ya. Bilen nesil Seljuklar bize siz gerek dälip şolar söwüşýärler. Taryhy okan adamlar. Şolaram Sultan Tanjaryň goşuny derbine dagyny edip bu häzirki Balk welaýatynyň territoriýasynda Oguzlar Sultan Tanjary ýetir arýarlar 1153-nji ýylda. 3 ýyl zyndanda saklaýarlar. Zyndandan böldüler boşadan ok. Zordan gaçyp tapmak başardy, gaçyp gaýdy 1156-njy ýylda. Inniki ýyla bölýär, şo taýda alan keseli sebäpli. 1157-nji ýylda. Ondan soň Haredin ýanky şalygynyň şalary şodup başlaýar bäri. Ýam dargan Seljuklar imperiýasynyň galan açamlaryny geri dagyny etmeken basyp almak üçin. Ýam 1141-nji ýylda şol uly ýeňilişe teze bar bolanda Moskwa bolup gaçyp gaýdanda Sultan Tanjar. Şonu Haredin şalygynyň şo wagtky şahy ýanky Alaeddin Asyzy şahy şo gelip Maryn talak gidýär. Soň ýöne ýa-da çekilýär. Birazajyk goşun toplap uran soň Seljuklar ýene de garşylyk görkezip uran soň ýöne Sultan Tanjaryň ölümünden soň ondan ýanky şol Alaeddin Asyzy ýanyň agasy Alaeddin Tekeş gelip Ullukan goşuny bilen tutuş ýanky imperiýany ul ýöd eline alýar. Harizm şahy gelip goşun türüp ondan hatam Günörtä gidip iň soňunda 1196-njy ýylda hatda şo Maktub şanyň şanam tagtyndan agdaryp Günörtä sebitleriniň basyp alýar. Şeýlelikde de Seljuklar imperiýasy dol şarkşaýar. Iň soňky bölegi, iň soňky ganlary Seljuklar imperiýasynyň şol Türkiýanyň Günörtäsindäki Konya hanlygy, Konya ulusy ýokmunda saklanyp galy. Ol 1307-nji ýyla çen dowam edýär. Ýene epes wagtlar. Ýöne ol ýam Seljuklar imperiýasy däl ol. Ýöne şo galynda ýokmunda saklanyp galy. Indi men bu zady näme üçin aýdyp otyr? Ne biz Konya Seljuklarna şolar ýaly bolupdyr. Agdy birlik bilen şolar ýaly imperiýa döredipdirler. Hatta o Ýewropa çenli aýaklar baryp ýetipdir zatdy. Hakykatynda çynlakaýlyk bilen öwrensek, olaň öz arasynda da şo wagtlar oňuşluk bolmandyr. Hatta Oguzlaryň taýpalarym soňa waka Seljuklara garşy baş köçek göterip başlapdyrlar. Sebäbi adalatsızlyk gaty köp bolan görünip dur o taýda. Indi imperiýa şahşady Edil Mongollaryň gelmegini öňýany. Ýani bilen Tatar Mongollary geldiler. Ýani 1218-nji ýylda. Olar basyp aldylar bu territoriýalary. Hawa. Ondan indi şo kartada da seýredelim, kartada görkezjek bolýan. Indi Seljuklar imperiýasynyň kartasy indi şo basyp alan esas ýerleri şolardan ibarat. Indi şugunky geografik kartalardan, topraklardan uralsak, indi Iranyň territoriýasy, Irak, Siriýa, Türkiýanyň belli ýerleri, Kawkazyň, indi Azerbaýjanyň häzirki ýerleşýän ýerlerine çen basyp alynan, Hindistanyň demir gazygyna çen, Iran, Pakistan häzirki ýerler. Indi şolar ýaly şu Seljuklar imperiýasynyň şo döwürdäki territoriýalar. Ondan biz dargandan soň Tatar Mongollary geldiler. Tatar Mongollaryň şo 13-nji asyryň soňragyna çenli eýleýän territoriýalar, indi şolar ýaly territoriýalar boldy. Bilişiňiz ýaly Tatar Mongollar orda diýip döretdiler. Esas 4 tane orda döretdiler şeý diýip. Buňa da şol Çingiz hanyň başga aýalyndan bolan şol uly esasy başga aýalyndan bolan 4 tane ogly kontrol etdi. Olan käwirleriň agtyklary soň kontrol etdiler şu imperiýa. Indi şu imperiýaň çägini de soň bu imperiýada uzak ýaşamady, şu imperiýaň çägini de soňa bularam bölünip ýoşluk bilen başga imperiýalar döredi, ulusluklar döredi. Indi şolaň birem en güýçlüleriň birem Teymurutlar imperiýasy boldy. Ýagny Temirleriň imperiýasy boldy. Olam nirde döredi? Şunuňa Tatar Mongollaryň Jagatay
ulusu diyen ulus var şu ortadaki şu Cagatay yani olam kimin adına verilen Çingiz Han'ın ikinci oğlu Cagatay. Yani İngilizce Çuçi, ondan Cagatay gidiyor, ondan Ugece gidiyor. Ya ondan Tuluy, şol başka ayalından bolan oğulları şol. Ayalını, ol başka ayalına Borça diyadiler. Şol Borça diyen ayalından bolan oğullu. Ana şon birine şu taydaki şu merkezi ulus veriliyor da Cagatay'a veriliyor. Son Cagatay imperiyeti 14. asrın yan başlarında yan çalışap başta ikiye bölünüyor. Yani 1347 yılda Cagatay imperiyeti ikiye bölünüyor. Bu bir bölüğüne Mogolistan diýerler, bir bölüğüm Maveren Nahr. Şo Maveren Nahr bölüğünde de soň Timur peýda bolýar. Timurlaň. Olam 1336-njy ýylda dogulýar. Ýa 1370-nji ýylda ýa imperator diýip elan edilýär. Indi Temirleň biz näme üçin agdaýar? Temirleň Türkmenliň akwalyna gaty uly rol oýnady. Türkmenliň akwalyna. Nükavierlemedi gurulsak ay Timuran bizimki bizim ha Türkiye dilli nemelemizden aslında ol Timur'un tiret hem ol nemedenler oğullardan ya. Hakikate Timur ibn Taragay Barlas ya da Barlas tiretinden. Barlas tiret hem yemeden geliyor. O Mongollardan geliyor. O Mongolların adam da Çingizitlerden on asli Timur'un. Yönü özökler onu özlerini kataplayat edip şu barlaş tiresini onun özökler özlerini kudip şugun kugun barlaş deyip özöklerini tiresi var. Yönü özök dilen milletin özök kanın aydiya. Onun aslı Çingizitlerden, onun aslı Mongollardan. Yönü İslam dinini kabul ediyorlar de tamam bir öz başta millet yani Cagatay dilinden gidiyor da bilen özök dilen. Ondan ni Timurlaňa şuň kugun gurulsaň ana aýdýana köp biziň türki dillerimiz öýlerini kataplar. Emma Türkmene gedek gelenine Timurluğun bir de çüğün eden yağışlı yok. Yamanlıktan başka da yok. Şimdi bu lokan eden yamanlığı ne emedine var? Temirlen öyle aslında başlandı. Şu batmalcılık işini başlandı. Şol yankı Cagatay İmperiyeti iki bölünü dedik. Şonda Mavaran ahir diyen bölüğünü şoňa şotayda bir emir bolýar bu öýdi. Bir welaýatyň emiri bolýar. Oňa Ananya şotany basyp alan ýa-ni yerli, oňa adyna yerli imperatoryň adyna da Tuluk Timur diýen ekenler. Tuluk Timur ilki Mogolistanyň hanlyk edýär. Mogolistan diýilýän şo ýa-ni Demirgazyk bölegi. Şo Jagataýyň bölegini bölünen, iki bölünen böleginiň Demirgazyk günnäger bölegi. Mogolistan ilki şotayda Timur ýa-ni Tuluk Timur diýilýän. Tuluk Timur diýilýän imperator bolýar. Soň ol yani gün ortasından basyp alýar. Maveren Nahran basyp alýar. İkisini ýöne birleşdirip bilenok. Indi şu taýda da şu Temirleňi Keşi diýen welaýatyna ýöne bir häkim edip beldi ýa. Han edip beldi ýa. Soň bu taýda Godolun ýüze çykýar. Ýokarky böleginde ýa-ni Mogolistanda Godolun ýüze çykýar bolýan. Yani Tuluk Timur diýilýän şu Godolun basyp ýatyrmak üçin gidenni bu ýygyna öz oğluny goýup gidýär. Herinjamlyk etmek üçin. Oğlum Timur bilen jeteken, Temirlen bilen jeteken, Timurlan öldürjek bolýar. Bulam özüni ıgrarlyrak boşunlaryny alýar da gaçyp gidýär o taýdan. Ýani Maveren Nahrdan çykyp başalyp gaçýar. Soňam bir ýerde oturan indi bolýar, sen bir gaçdyň, başyňy alyp çykdyň, aýagyň çagalan bilen gitdiň. Indi bir ýerde ýöne bir hukuklyrak ýerde oturur diýip bir pikir ederdiň bir adam. Bu näme diýär? Bu öýde indi bahwalçylyk bilen meşgullanyp başlaýar. Yani menem bu üstaplarına inni şu yankı şalygyň öýdüni men soň ýygyna öýdelimi alaryn diýip yankı içindeki tuzaklak gidenler. Öňe bilenem ondan bu Harizm yankı ýok Harizm şalygyna tarap o Harizm şalygam bar. Şoňa tarap ýokary Demirgazyga tarap hüjüm edip o taýda Harizm şalygynyň yankı goşunlar bilen çaknaş ýa hiwan etjeginde. Demem ýene de öz goşunlaryny derbi dagyn etdirip ýene gaçýar. Soň bir az wagtdan soň goşun toplap binirip gidýär, gün ortaga gidýär. Gün ortaga gidýär. Häzir Kowganstanyň territoriýasyna gidýär. O taýda barýa, Balyk welaýatyna barýa da dedýär, gidip barýakada özüne tarapdar toplaýar. Tarapdar toplap barýa gidişinde de türki dilli nemelerden, pars dillilerden ondan esasan bunu türki dilli ilat gollap başlaýar buny. Soň ýöne has gün ortaga baranny 1362-nji ýylda Interpy imperatoram der hiç adam der 26 ýaşynda 1362-nji ýylda şuň kugun şo Eýranyň gün ortasynda Sistan Bulujistan diýip bir welaýat var. Şo taýyp barýar. Ol şo döwürde de
Şu velayet Seyistan diye adlandırılýan. Şu Seyistana baranna o taýda dolandyrýan bir yerli häkim Mälik Kutbuddin diýilen adamyň goşuny bilen bir ýüzbeýiz bolýar. Olam ertmejek bolýar. O taýda hem gelmerdiň bärini basyp almalydyň diýip. Oňam goşunlar owuzlardan ibaret eken, türkmenlerden ibaret. Bu türkmenler bilen garpyşýar. Timurlan öz goşuny bilen bilelikde türkmenler bilen garpyşýar. Şonda da Timurlaryň içinde ağır galýar, kitu galýar türkmenlerden. Näme üçin? Şol heweşde 26 ýaşly Timurlaryň sag eliniň iki barmagyny ýitirýär. Hemem sağ ayagyndan ok degip şonuna agsak bolýar. Timur olsak Teymur alsak diýilýändir. Ol dowy agsak diýil ol. Şu türkmenler bilen garpyşanda türkmenler bunu agsak edip goýberýär. Hemem ýeňilip gaçyp gaýdýar o taýdan. Ýöne içindeki tutakly ýaşonda türkmenlere garşy. Soň näme bolýar? Soň wagtyň geçmegi bilen ýene de Timurlaň ulu goşun taplap, esatanam şol Harasan teoreklerine Günorta Harasan, şo Balх vilayeti, Eýranyň Demirgazygy, ýa-ki Jädirki Owganystanyň Demirgazy tebitlerine gaty uly tarapdar toplaýar. Ol bara şo bir sırtyna köýet basylan diýilen bir bolar adam. Bir ýerde oturulmaýan, da bolmasa şol indi bolýar bir ýerde bir han bolla oturup da, ýok bu adamyň iştiýaty şeýle bir uly, şeýle bir uly bolup çykýar. Bu dünýäň uly bölegini basyp almak niýeti bilen hereket etýär. Soň buny 1700 başına 1370-nji ýylda ýa Turanyň imperator diýip bunu elan edýärler. Buny hanlyga da däl imperatorlyga götürýärler. Ýöne ol dabara on gaýdan ýerinde bolan Özbegistan häzir territoriýasynda bolan ol şol Balх vilayetinde bolýar. Bu taýky ýygnaýalar ulamalary, ýygnaýalar ýerli han begleri, ýygnaýalar uly gurultaý geçirýärler. Uly gurultaý geçirýärler de şonda da Turan öldür şu Turan imperiýasy ıgdan edýärler. Şoň basyp alynan ýerleriniň hemmesinde hemem şol ýanky Timurleni şu Turanyň imperator diýem şoňa götürýärler. Indi bunun imperator boldy. Indi bu näme etmeli? Indi bu gaýdan ýerlerine çeni basyp almaly. Garayadym çan ýürüýüş geçirmeli, mawerin ahira tarap ýürüýüş geçirmeli. Ol lokan goşun toplaýady. Demirgada tarap hereket edip görýär. Bu ýöne ýoly indi türkmeniň oturan ýerinden düşýär. Ya Balxdan ýokary gaýtsaň sen, Owganystanyň Demirgadyny gaýtsaň, ýani şu marin ýerleşýän ýerlerinden geçip gitmeli. O taýda da türkmenler otýar. O türkmenler otýar bilen häzirki türkmenler. Bulam öňü bilen bular taýin etmeli. Şonu näme gabat gelýär? Şuň taryhyny bizim türkmenler bilen saklap galypdyr adamlar. Şuň taryhyny, şu häzirki gurrun berip oturanda adamyň taryhyny türkmenler hem saklap galypdyr. Şu arada men size bir atladayım. Şu arada Suhan yerde An Nurwan fatly ahally bir halk dürüjçülüğünü toplayan, rowayatlar toplayan bir destançy ýaşan 20-nji asyrda Sowet döwründe şoň dilinden şu bolan wakalar hakyndaky rowayatlar, şu ýanky nemeden halk dürüjçülüğü hökmünde saklanan rowayatlar saklap galan ekende bu adam şol ata-babadan dil üstü bilen geçirilip gelýän. Yani ýady gowy gaty güýçli adam, Suhan ýerde Anna Gurbanov. Şoň dilinden şol Sowet döwründe ýazyp alýarlar. Şol halkyň içinde şol galan rowayatlary, izahatlary, maglumatlary. Soňam şol Sowet döwründe şoň dilinden alynan şol maglumatlaram ýürüýçe bir Bukçodo arhivde, ýa-ki gol ýazmalar institutunyň arhivinde Suhan ýerde aganyň söhbeti Teke türkmenleri we beýleki taýpalary barada kıssa ady bilen saklanan şu adam saklanıpdy. Şondan bölekler alınıp Sowet döwründe birden makalalar çap edildi. Ol makalalaryň käýerleri internetde de dur eken, onu men üstünden bardym. Ýöne biz şol aňyrda Türkmenistanda 90-njy ýyllarda men gazetde şu bölek çap edilýän ýadymy şu şonda okuýadym. Esadan şu Keýmir Kör bilen baglanyşykly taryh we kıssa bar şonda. Indi Keýmir Kör bilen baglanyşykly şu kıssa barada gurrun etmek üçin ilki öň ýanynda Keýmir Körüň tak gelmäke. Keýmir Kör niden gelipdir. Şoň bilen baglanyşyk bilen bir kıssa gurrun berýär. Beripdir da şu Tugan berde Anna Gurban. Onam Temirleňiň döwrüne degýär. Indi Temirleňiň döwrüne şol bedaýtdyk 1300 näçinji ýyllarda diýdik da 1336-njy ýylda dowulýar Temirleň, soň 1370-nji ýylda eýýän imperatorlyga göterilýär. Şo döwürde türkmeniň esasen teke türkmenleriň ýaşaýan ýerlerine
yerlerinde. E, Hakikatten hem ulu hanlık bolon, onu da o hanlığa da e, şo döwürde e, häzir aýdaýyn, şo döwürde intak timir kemir kör dünýä inmäka. Aman han piri şo hanlyga diýä. Olam ilki kakasy nime diýä? Hanlyga diýä. Bu çeka türkmenlere şo türk umumyň şo garawum çöldüginiň giňişligine häzirki maryň tögerekleri, tejen, kaka, aşgabat şu tögereklerdäki bütün teka türkmenleriniň hemmesine adalatlyk bilen ýanky ýol başlygy diýä. Yankı Aman Han'ın kakasy şo ýadyma düşenok. Ondan şol 1350-nji ýyllerde şo Yankı Aman Han'ın kakasy aradan çykýar. Soňam bir öz nemesini, hanlygyny ogluny geçirýär. Aman Han'yň şaly edip dören döwrüm edil şol Temirleniň imperatorlyga götürilen döwrüne gawat gelýär. Inni ýa aýtdyk biz Temirleniň inni bu ýoly Horeýadym şalygyna tarap barýan ýoly türkmeniň üstüne düşýär. Buna näme diýär öňü bilen Aman Han buň öňünden çykýar, gepleşip geçirýär. Indi şol Suwhan berdi Anly Gurban oglunyň şol ýatlama destan urwayat görnüşinde beren gurrunlaryny halk döredijiliginden alynan nemede, halk hakydatynyň alynan maglumatlarda. Aman Han Temirlen bilen ýüze ýyl duşuşýar. Temirlen hem buň öňünde şert goýýar. Türkmeniň ählisi men garamagyma geçmeli, men häkimiyetimi kabul etmeli, hem maňa paş tölemeli, Hareýdym şalygynyň ýüze gürmeli diýip türkmenler o döwürde Hareýdym şalygyny kabul eden, şoň häkimiyetini kabul edip, şoňa paş töläp beren, şoň saýasynda ýaşap beren millet halklar. Aman hanam ýok biziň diýe wadamyz bar diýär, biziň diýe şertimiz bar diýär. Hawa biz diýe ähd etdik. Horeýdym şaly bilen, horeýdym şaty bilen biz dama sire agrarly boluruz. Siziň arkaňyzda dururuz. Kıynyň günüňizde de, goýunyňyzda de biz wada etdik, ähd etdik. Biz bir ähdimizi bozup bilmeris diýär-de. Olamay diýär, ýok size bolmaly bolarsyňyz sebäbi biz diýär ol şalyň özüni, horeýdym şalygynyň özüni biz basym ýakyn barlarda basyp alýarys diýär. Onun için sizde başka yol yok diye onun boyun olunok aman ha. Neticede de şu tayda garpışık yüde çıkıyor Türkmenler bilen. Elbette Türkmenlerim gücü dengelenok yankı bu Temirli'nin imperatorun ulu koşunu bilen. Yengilya aman hanan şonu öldürülüyor. Bu vaka 1372-nji ýyllarda bolan dip agdalýar. Yani Temirli'nin şol imperatorluğa götürülmeginiň edili 2 ýyl idi ýani. Ondan bu Türkmenlerin garşylygyna gahar gelen Temirlen näme diýär? Türkçe türkmenlerinden esasan aralmagyň külkülüne düşüp şonda garşylyk görkezleriň hemmesini erkek diýen aýallyman bu alıp ýetir alıp bulary Günwatara göçürýär. Günwatara göçürýär. Ýagny şo Maberin nahir tarapa göçürýär. Ýöne ol desseneden okmany. İlki bu barıp Hareýdym şaly bilen garpyşýar, otaň basyp alýar, soň ýanky özüniň gaçyk gaýdan ýeri bolan Mawerin nahyryň bir giden bir bölegini basyp alýar. Ina men size ýa-da soň imperiýasynyň gerimini görkezýän kartany görkezýän. Ina şo diýelim. Ina şu karta şol direk görkezýän bila tejrüblenki ine şu karta şu ine Timurlen men başta görkezemde ýalňyş görkezipdir adamlar. Ine şu taýda ine şu Selçuklar imperiýasy şu Selçuklar imperiýasynyň kartasy. Ýöne şo Timurutlyň imperiýasynyň hem kartasyna seredin, gaty meňdeşdir. Şol Selçuklaryň tas basyp alan ähli ýerlerini diýilýän ýaly soň ine Timurlaň basyp alýar. Ýöne bu ýanky Türkiýe gedek gelenine Türkiýanyň gaty köp ýerini alan Selçuklara garaňdy. Awşlaňda sere şu ne Selçuklaryň ha çäklerak ýerine basyp alýar. Tebel Selçuklar döwründe bizim Türkmenlerimiz ine Türkiýanyň territoriýasynyň gaty köp ýerini basyp alan, emma bina Timurlaň imperiýasynyň territoriýasy bu taýda adyrak Türkiýe gedek gelende. Indi seredin. Indi şu Timurlaň imperiýasy. Yan kaýdyşymyz ýani häzirki Türkmenistanyň territoriýasyny basyp alýar, soň häzirki Özbegistanyň territoriýasyny ýani Hareýdym şalygynyň bütün territoriýasyny ondan ýanky Mawerin nahir diýdik, soň Mogolistan diýilýän ýene bir bölegi bar diýdik. Şu ýanky Çagatai imperiýasy signandan soň dören. Mogolistanyň bar ýerini alyp bilen ok, Mogolistanyň territoriýasy tutuş Kazakstanyň häzirki territoriýasy o Mongoliýa üçin ulalyp gidýär. Onda ol alyp bilen ok.
Indi bu taýlaryny alyp basyp alandan soň nädiýe? Şol aradan bir näçe ýyl geçen soň ýene gaýdyp gelip türkmenleri ýetir edip teke türkmenlerini alıp gidip bunam şu gün Kırgızstanyň häzirki territoriýasynyň üstü bilen häzir Hytaýyň territoriýasynda takla mekan diýilen bir çöllük bar. Dünýäde iň uly çöllüklerden biri. Bu türkmenleri teke türkmenleri şo taýyp sürgün edýär. Gaçan gaçyp ýetişýär, ýani Balkan dağlarına gidilen ýa tekelen köpüsi, şu gün Watar tarapa gidip gaçyp ýetişmediklerini şu ýanky rowayatlere görä, halk rowayatlaryna türkmeniň hakykatynda taklanan rowayatlere görä buny alyp bara tekelen köpüsini näşe taýyp sürgün edýär, takla mekan. Indi bu takla mekan diýilen çöllüğün özü näme üçin alyp öýle şo çöllüği taýlapdyr. Ol gaty uly çöllük adamlar, gaty uly çöllük. Men häzir şonu kartada görkedeýin. Hem näme üçin nirden gelip çykýar o takla mekan diýilen adyň öňi? Hytaý dilindenmi? Ýok, Hytaý dilinden näle. Na Hytaýyň häzirki territoriýasyny alyp görsek, şoňam Hytaýyň Sinjang regionunyň hem ýene de Gunwatar tarapynda, Gunwatar tarapynda. Şu ýokarda Pamir daglary, Tian Shan daglary, gün ortada berde Himalay daglary, şo daglyklaryň orta tarapynda, şular ýaly ýerde ulubur çöllük wa ine takla makan niye, takla makan. Ine bu taýda Himalay daglary, bu taý Pamir hem Tian Shan daglary, ýa-o uly bu çöllüğün uzuýunlugy teredin. Uzuýunlugyny alsak şeýle 1000 kilometrden hem bowra, iýini alsak 400 kilometrden hem bowra hasaplanýar. Adam ýaşarýar ýer däl. Ozalan bolmadyk şu gün adam ýaşarýar ýerde. Üstesine de bu taýda agal bolanok, näme üçin sebäp daş töwere dağ bilen gurşulan dağlar geçiren ok bultlary. Gaty gurok ýer diýip hasaplanýar. Ekinlikinem özenok. Ondan bu günnogor tarapyna gidenim bilen hem o taýdan bu çöllükden tapjak gumanyň ýok sebäp Mongoliýanyň gün ortasynda go bir çöllügi diýip ýene bir çöllük bar. Şoň bilen hepleşýär. Indi bu haramlarda bu Timirlen teke türkmenleriniň müňlerçe, 10 müňlerçe şu taýyp getirip sürgün edip şu taýda goýup gidýär. Günüňizde şu taýda görersiňiz. Ondan indi takla mekan bilen ýanky adyň öýde bir täsinatda ol neme Hytaý sözi däl ol. Ol Uýgur dilinden alynan şu taýda ýaşaýan Uýgurlar ýanky çöllügi terki mekan diýip adlandyrýan öz dillerinde terki mekan. Buna monuň Hytaý dilinde Hytaýlar öýler çaýdyp buna terki diýip bilmän takla mekan diýip ýanky öýler çatlandyrýardy. Şu gün kugunem indi bizim döwrümizde gelip betenne de ýanky at takla mekan diýip gelýär. Hakykatynda ol bizim öz türkü dilimizden terki mekan diýen sözden emele gelen. Näme üçin terki mekan diýip şo taýda şo taýda terk edämeli. Ol ýaşar ýer däli atlandyran bizim gadymy Uýgurlarymyz. Ondan indi bir wagtyň geçmegi bilen indi şu ýanky halkyň hakykatynda haklanan maglumaty görä bu tekeler ondan o taýdan dürli ýollar bilen çykyp gaýdyp häzirki Iranyň, Owganistanyň demir gazyk tebitlerine ýene gaýdyp gelýär. Ýagny Temirleriň öz odolky eýelen territoriýalaryna 100 ýyllardan soň gaýdyp gelýär. Ýagny aradan indi özüňiz gözüňe getirin 1370-nji ýyllarda bolan waka bu. Soň türkmenlerimiz 1600-nji ýyldan soňlaryna 1700-nji ýyl, ýagny Magtumgulyň döwürlerini ýanky teke türkmenleriň köpüsi ýene ýyna gaýdyp gelýär. Magtumguly 1724-nji ýylda dowlanna. Ondan şoň öň ýanlary 1600-nji ýyldan ahyrlaryna bular gaýdyp gelip indi ýene şo özülki ýerlerine dolanjak bolýarlar. indi Temirlen ýok, Timirler imperiýasy hem ýok indi. Türkmenler indi dağırık ýaşap otyr, ýöne türkmenler esasan indi şo döwürde aradan 300 ýyldan hem gowrak wagt geçen soň ya Buhara emirliginiň tabinliginde ýa-da Hyýu hanlygynyň tabinliginde. Ya da Parslan tabinliginde. Ne bu gebeler gelýärdi, bulan barjak ýerleri o döwürde şo Hyýu hanlygyna degişleken. Onan bular Hyýu hanlygy bilen gepleşip geçirýär. Şolaň bir bölegi. Esasan hem şo gepleşip geçiren adam şol Hojene Pes Batyr diýilýär. Keýmir körüň kakasy. Keýmir körüň kakasy şol Keýmir kör o döwürde nekabir maglumaty görä Mangyşlykda döwüripdir diýerler. Keýmir kör 1712-nji ýylda. Emma şu halk döredüjligine degişli ýanky maglumatda esadan şo Tuhan berde Anly Gurban hatly şo ýaşulyň dilinden alynan maglumatda Keýmir kör Bark vilayetinde Ankoýda döwürýär. Owganistanyň häzirki Ankoy diýilen ýeri wa şo taýda döwürýär Keýmir kör.
Yani Hoca Nepes Batır'dan. Ondan Kemirkör yaşka bular gepleşige gidiyorlar. Hiwa hany bilen. Demirgalyga. Ene bu gurrun eýem şo banky mawtun bulyň döwürler diýdik. Endi mawtun buly ne edip onu o taýda ýaşap bildik ha diýilen tora ýa çykýandyr. On ata-babalary. Mawtun buly dagyn ýaşan ýeri Gargala sebitleri Balkan daglaryna ýakyn ýerlerde o taýda ol ýanky deportasiýa meselesi bolmadyk. Temirlen o taýp barsa da ýanky Jomutlar ýa-ki göýekleňler tarapyndan ýetişik bir garşylyk bolmandyr. Maglumata görä. Şoň üçin temirlen olar demek deportasiýa etjek bolup durmandyr. Ýöne tekelen ýankaýdyşmy diýer käbirleri şo Balkan daglaryna gaçyp gidipdir, şo taýda gidgenipdirler. Şoň gaýdyp gelýärler ýene Garagum çölüniň merkezlerine, suwuň akar suwlaryň bar ýerlerine. Magtumulnagy şo Gargala sebitlerine ýaşansam, olaryň neberelerini işlet bolany. Biziň häzir gugurun edýänimiz çeke türkmenleriniň ýyllaryna dolanyp gelmek prosesi. Ondan sonra şo döwürde ýani 1700-nji ýylyň başlarynda ýani gaýşymda şo magtym bulyň doglan döwürlerini gepleşik geçirilýär. Takminan şol indi 1710-njy ýylda ýani Kemirkörüň doglan döwrüni gödäňini tutsak, onu Kemirkör şo wagt bir 10 ýaşly oglan ekendiýär. Ona şo 1720-nji ýyllarda şu gepleşik geçirilýär. Hywa handa bilen şu ýölleriň öňkü ata-babalarynyň jaýlanan ýerlerine, ene ata-babalarynyň kökürüp soňra giden ýerlerine göçüp gelmek üçin. Onuň başda şo gepleşik netijesinde Hywa hany şo döwürde Hywa hany tekelen Bas ülkesine, ýagny häzirki Daşowda ýakyn ýerlerde. Daşow vilayatyna degişli Bas ülkesine gelmeklerine ýol berýär, ruhsat berýär, olar ilki Bas'a göçüp gelýärler. Bas'a buruk ýer bolan soň yeterlik derecede suw bolmandan bu tekeler otada kän oturup bilen oklar. Soň bular ýoşluk bilen Günör taşy odolky ýaşan ýerlerine Murwap deriýasynyň geçýän akym uğurlaryna şo taýlar ýoşluk bilen gelýärdir. Netijede şeýlelikde kädeden ilatlaşma hemem bu nemäni eşitip Hywa hanyň ruhudynyň bolanlygyny eşitdim. Ondan şo beýleki Balkan daglaryna gidilip ýören, şo tebitlerde ýaşap beren tekelerem Eýranyň territoriýasyndan eleden beýleden barty täzeden göçüp gelip täzeden ilatlaşma başlaýar. Ene bu proses ene gysgaçyk, ýene şo türkmeniň ýa-da teke türkmenleriň şo döwürde başdan geçiren hupbotlary bilen hem Teýmirleriň ene bizim türkmenlerimiň başyna salan musallaty bilen baglanyşykly bir gysgaçyk gurrun. Indi Temirliň imperiýasy dargandan soň häzirki Awganystanyň, Eýranyň territoriýasyna esasy agalyk eden imperiýa agalyk eden güýç ýa-da şalyk, ýagny Sefewitler, Parslan Sefewitler şa dinastiýasy bolýar, şolar bolýar. Olar 1501-nji ýyldan başlap 1736-njy ýyla çenli, ýagny 235 ýyllap şu tebitler dolandyk gelýärler. Hem türkmenler hem şolara paş tölemek bolýarlar. Agla we böyle şu Türkmenistanyň häzirki territoriýasyny bu haf günür turagyny ýaşaýan illatlar şolardan ejir çekýärler, olara paş tölemeli bolýarlar. Has Demirgadagrakda bunu gorrakda ýaşaýanlar, ýa-ki Harýadym şalygyna tabin bolýarlar, şolar ýaly ýagdaýda. Indi bu Sefewiler aýtdyk bu Pars imperiýasy, bular Parslar. Ýöne şol Sefewiliň iň soňky şaharlaryndan biri Tahmasip diýerler, Tahmasip ikinji. Şol şahalyk eden döwründe ol ýanky öz goşun ýol başçy edip Nedirşany alýar. 1726-njy ýylda Nedirşany özüniň harby güýçlerini ýol başçy edip beldi. Indi Nedirşa kim? Nedirşa onuň biziň türkmenimiz. Ödem doglan ýerim edil häzirki Kakan ýakasyna şo döwürde Abewert diýen o gadymy şäher bar. Şo Abewert diýen şäheriň ýerleşýän ýerinde bir owada doglanyp. Türkmenistan häzirki Türkmenistan territoriýasynda. Ödem Awşar türkmenlerinden. Türkmen dilli Awşar türkmenlerinden Nedirşa.
Ondan bunu şol yankı 1726-njy ýylda öz goşuny ýolbaşçy edip belli ya, yankı Pars imperatory Sefeviler dinastiýasynyň wekili takmasy. Ondan bir nedir şaňam iştäti edil temirleň iştäti ýaly ýagny biradyrak goý güýçlü ýa özüne täsir duýýa, buňam ýa-ni awtoritetini, buňam häkimligini ikrar edýän türkmenler köpeler esasanam öz teoregiňde türkmenler. Ondan bu wagtyň geçmegi bilen bu özüne şah bolmak islegi ýüze çykyr ýa. Ýa-ni nedir özüne. Ondan ne bey 1732-nji ýylda ýa-ni takmasynyň özü bilen öz goşuny bilen çatmışýar. Netijede de takmasy ýa-ni başany ýetir alýa. Soňam onu Horasany uradýa. Ýetir edip. Ondan 1747-nji ýylda da umuman tak 1747-nji ýylda däl, ondan 1736-njy ýylda 1736-njy ýylda häkimiýeti doly basyp alyp özüni şah diýip oglan etdirýär. Nedir şah? Indi göräýmäge bu türkmen öýde şeýlemi? Awşar türkmenlerinden bolýar, bu tekede diýär, ýomudam diýär, ýöne şol owuzlaryň 24 tan taýpasynyň birinden gelip çykan. Öýdem türkmen diline gurilýar. Indi bir türkmenlere rehim edäjek ýaly bolýan ýöne şu nedir şah? Hatta şol ýankı parslar var, Sefeviler. Sefeviler hem türkmenlere etmedik sütemin edýär. Ýa-ni şu Türkmenistanyň territoriýasynda ýaşap ýören ilatyň üstüne çolmakda, talamakda, paňaşdalmakda. Yankı bilen türkmenlerin bir erkeklerini öz goşunlaryna mecburi ýagdaýda esir edip alyp gitmekde. Bu ulu tragediýa bolan. Bular gelip diňe berseňe malyňa, mülküňe ýa-ni salgy salana okenne, bular adam salgydan salýan eken. Ýani sen ýaş oglanyň şoň goşunyny esir bolup gitmeli. Buňa bilen kaýdyşmy ýaly iştäsiniň bir çägi ýok. O taýdan basyp aljak, bu taýdan basyp aljak, o ýerleri basyp almak üçin buňa bir giden erkek güýçi gerek, esir gerek, esir güýçi gerek. Oň üçin türkmenler şoňa da esir uratmaly eken. Oňam meýletinlik bilen etmeseler hem gelip ogul boljak ýetir edip gelip ýankyň esir nökerleri gelip alyp gidýän eken. Ana şo döwürlerde gan aglap mawtun bulam ýa goşgularyna agdak geçýär da. Şo döwrüň kynçylyklaryny. Şol kimden gan aglaýar? Şo nedir şanyň süteminden, nedir şah hakynda agdak geçen ýerlerim bar. Şondan gan aglaýar. Şolar ýa kynçylyklar bolan. Onun tapağı diyor onun için o Türkmenimi esasy öz awşarlaryna ýardam edýän eken. Beýlik türkmenlere de hem umuman bu goşunlaryna şo döwürde şu Iranyň territoriýasynda döredilen goşunlara Gızılbaşlar diýen ekenler. Indi bizde käbir ýalňyş düşünje bar da Gızılbaşlar diýmek Parslar diýip düşünýärler. Hakykatynda Gızılbaşlar diýilen düşünje indi magtym bilen goşularyny agdalýan Gızılbaşlar bar da. 5 ýylda bir kitap edenýişimiz Gızılbaşlar any weýran eýletdi diýär-de. Goşguzynda bolyn şu Gızılbaşlar diýilýänler şoň nökerleri umuman. Şu Pars imperiýasynyň nökeri soň nedir şaň döwründe şolara hyzmat eden ýetkerleri umuman Gızılbaş diýän ekenler. Olaňam köpüsi şo biziň ogu türkmenlerimizden aglaba gelip çykanlar. Aglabasy. Şolaryň hemmesine umumlaşdyryp Gızılbaş diýän ekenler da. Onuň inni yankı neme gelýär? Nedir şaň siýasatyny? Nedir şaň umuman oňun basyp alan ýeri gaty uly ýer bolan, gaty ol ýa-ni ozalky Sefeviýiň hem basyp alan ýerler bilen hem şäklenmän, oň bilen hem kanagatlanman. Ol ýa-ni Pakistanyň territoriýasyna gidip Iranyň ýa-ni Hindistanyň demir gadygyna şeýle zada şeýle basyp alan. Ondan ol Kawkada tarap gidip Kawkaz ýerlerinden basyp alyp zada edip şeýle edip imperiýasyny gaty bir giňeldi. Ýöne gaty gan boljak bolan. Ondan iň soňunda da bir ýa-ni gyrlaşanda da dogun oglanlar bilen hem gyrlaşyp berdi. Ýagny şoň öldürenlerine de bunu kellesini şo ýanyna nökerler alýar da Alyul Han Afşar ýani Adylşah diýip özüni oglan eden bir dogun oglany bar. Ýagny Nedir şaň agasy Ibrahimyň ogly Alyul Han Afşar diýär da, olum Afşarlardan. Ol dogun oglany bolýar da, ýegeni bolýar, dogun oglany bolýar da. Şol bun gal ýa-ni ölümini zakat edýär, buyurýar.
Şoň buyrugy boýunça da buňa ýanky ýakyntyran bolup ýören iki tane nökeri buň kellesini kesip ýanky aýagyny ertip berýär. Özi ýanky doguna bolanyna özüňiz gödäňine getirin. Şular ýaly gatnaşyk bolanna ondan soň bular türkmene beýlik türkmenlere rehim etjek adamlar. Ay, şondan soňra minni bir dini lajyk ýaly bolýan ýedir şahane şey dip dünýeden gidýär. Ýöne nedir şan gidenden soň ondan öýdara uruşlar hat köpelýär, sebäbi basyp aljak özlerini ýanky yer eýeljek emirler we hanlar we ýanky nedir şa gulluk edip gelenler. Indi bular öýd arasynda dawa başlaýardy. Netijede bulan içindäki çaknaşyklarda iň güýçli çykan ýanky puştunlar bolýar. Olar avdallar diýip atlandyrylýar, avdal puştunlar. Ýöne şeýle iki tane avdallar bardyr, çalşyrmaň adamlar. Bira puştunyň öz içinde avdal tigreti bar eken, hemen türkmeniň içinde avdal tigreti bar. Bu taýda indi şol puştunyň avdal tigretine degişli Ahmetşah Durrani diýilen adam şu çakmışyklarda hat köp ýerleri alyp zat edip goşuny bilen şu Awganistan puştunlaryny imperiýasyny döredýär bular. Durraniler imperiýasy. Olam şol 1722-nji ýam 1747-nji ýylda ýanky aradan çykdy diýdik da, bu gan boljak nedir şa? Öldürildi diýdik. Şol 1747-nji ýylda eýýäm häkimiýeti uly bölegini alýan, şo taýdaky imperiýanyň uly bölegini 1772-nji ýyla çenli aradan çykýança şol imperator bolup oturýar. Indi Ahmet Durraniň döwründe de türkmenliň ýagdaýy gowy bolanok. Umuman şu Magtumulyň döwrüne gamat delýär şu döwürler. Ýani şu nedir şaňam şalyk eden döwri onuň Ahmet Durraniň ýene näme gelmegi imperatorlyk kursysyna. Indi men şu Magtumulyň agdaýanna dol şu nämäni ýatlyjak bolýan, şu Magtumulyň goşgulyna käbir goşgularyna şu ýagdaýy suratlandyrýar da Magtumulyň. Ýagdaýy suratlandyrýar şu daşky duşmandan türkmeniň şeýle bir ýygy giderli ejir şekýändigini käbir ýürek paralaýjy sözler bilen goşgutunda beýan edýän eken. Men şonu ýatlyjak bolýan, şu kynçylyklary türkmeniň şu çeken musallatları gören musallatlary hem şoň suratlandyrşy ine şoň goşgularyndan birinde görülsün indi diýen goşgutunda ünferin adamlar şu ýagdaý şu döwrüň ýagdaýyny suratlandyrýar. Şu haramdada hükümdarlardan ödem tapawdy ýok, ol puştun hükümdarymy, türkmen hükümdarymy şu ejir şekip gelişini halkyň gorko üflis ýagdaýa düşdük. Takdir näme bolsa görülsinmi? Pikir gadanyna gaýnadyk bişdik. Degme gan joşurup ýörülsinmi? Odal başda jep bar etdi ýokdun. Niçäni nurundan köpü toprakdan habar geldi dostlar yakyn Irak'tan düşmana gurdy oyny gurulsynyndi. Oturmasyn kempir ýaşlar dul bolup galmaňlar türkmenler ile dilli bolup rakip ähli musulmana gul bolup ileride soňda sürülsynyndi. Göz bilen gördüňiz köplerge dadyr. Niçeler adaşdy, nice bidadır. Ey yaranlar, kuvvat berjek Hudadır. Aly Zülfikari seýrilsinmi? Ne hakak bağışlan adamlar. Bu kurduk da olýar. Ne hak dökülmesin galal ganymyz. Düşmana galmasyn bütün nanymyz. Ýada talyň, amanatdyr jahanymyz. Taňda zerur bolsa, berilsinmi? Üstümizden düşman hüküm sürüp dur. Mümin bari, jebri jepa görüp dur. Ogul gyýdy, har öňüne berip dur. Hemmeler ol jaýdan seýrilsinmi? Prawy ýüz tutur türkmen iline. Düşman golurmadan gadyl gölüne. Dostlar bidi agyr ýetiň fiiline. Gark etmäge. Rakip garylsynyndi.
Yan kaýjyşmy diýäli, indi Ahmet Durrany geldi. Nedir şadan soň? Olam rehmetçi adam däl, sebäbi ol puştu öýdi. Owan asylly. Şonda da ýene umyt edip şol Ahmet Durrany bilenem gepleşip geçirjek bolupdyrlar, synançyklar bolupdyr. Şolaň birem, hatda käbir riwayatlara görä Mawtum Gulyň şo ulu agasy Abdullah ýürüte gepleşip geçirmek üçin Ahmet Durranyň ýanyna gidipdir, şonda ýitirim bolupdyr diýýänler bar. Başga bir maglumata görä Alamançylyga gidip Alamançylykda ýetir alınıp ýok edilipdir, öldürilipdir diýilen maglumatlar bar. Ýöne Edil Abdullah gedek gelinne, Mawtum Gulyň agasy Abdullah gedek gelinne on nähili sapar bilen nähili wezipe bilen gidenligi hakynda kän bir goşgularyna maglumat ýok. Ýöne Mawtum Gulyň bir ýakyn dosty, jiger dosty, ýürekdeş dosty hemem şo döwürde gökleňiň bir arka durary, himayaty arkadagy bolup duran Şowdurhan atly bir gerçek bolan, herkerde bolan. Ana şol ýörüte gidýär, ýörüte missiýa bilen şol Ahmet Durrany bilen gepleşip geçirmäň. Yani Türkmenlere salınyan paşlan, salgıtlan, adaldılmagy hem şol talaňçylyk edilmegi, şol goşunlar tarapyndan ýygy giderli gelip oğul boljak ýetir edip adamlaryň ek edilmegi, zatlaryň şu zatlaryň bir bet edilmegi, bir adam täzeçilikli şemeleşilmegi garalmak üçin türkmenlere ýörüte gepleşip geçirmek üçin şol Şowdurhan diýilen Mawtum Gulyň dosty hem gökleňiň terkerdesi şo gargala tebitlerine duşman goýup bermän türkmenleri topor edip ýürüýte öz topora bar eken gorayan terkerdeleň öňünde duran terkerde bolanna. Şoň ýürüýte Ahmet Durrany bilen gepleşige gidendigi hakynda Mawtum Gulyň Şowdurhan üçin ýen oşgutunda da maglumat bar. Soňam ýygyna gelen ol. Digiri ýitirim bolýar Şowdurhan. Onu Ahmet Durrany öldürüpdir, öldürmäge görkezme beripdir diýem maglumat bar. Ýolda bar ýaka garakçylar, talaňçylar hüjüm edipdir, şonda garpyşykda ölüpdir diýen maglumat bar. Ýöne direksiz ýetdi. O döwürde onu hatda Mawtum Gulyň döwründe de bilmändirler. Şoň ölüminiň sebäbini. Çaklamalar bolupdy. Indi şoň goşgusunda näil maglumat bar? Şowdurhan şünden goşgusunda Ahmet patyşadan habar almagy, şu Ahmet Durranydan habar almagy diýdi. Umyt etdi iller Şowdurhan üçin. Sag borup salamat gaýdyp gelmäge oňmady akwallar Şowdurhan üçin. Ýaplar donk galdy. Ýagyşlar sızman. Bulut bulut bökelek taldy. Bu derde dözmän. Zemin zaya bolly pelekler perman gözde ýaşdy. Syýyllar Şowdurhan üçin. Ýagny eýämni Şowdurhana bir zat bolanyny aňyp ýa-da Mawtum Gulyň. Gitdi indem ýygyna gelen okýady şu Ahmet Paşa. Inna ahyd periýat çekip başlaýar halk Şowdurhany arkadan ýitirdi. Eýrimde galandyr. İl intizaryň umyt bilen gezdi anly hal ýaryň ata nazar boldy çekerge daryň gözle ýoldur Şowdurhan üçin. Hatta aýalyň adyna meýärdi ýa-şo Şowdurhanyň anly hal eken. Ogly ata nazar eken. Barsa paýy belli sultanyny hanna. İller bilmeý gally armany janyna kadadyr kysmatdyr ýetde kermanna meger tartdy gandyr Şowdurhan üçin. Gurralar gün boldy. Pallar şum boldy. Gurratyl palatyl we akwal barada bilinjek bolanyny aýdýar da şoň näme boldy Şowdurhana diýip. Gurralar gün boldy. Pallar şum boldy. Şum netije görkezdi palatylanda da diýär. Ýani şol Şowdurhana bir zat bolanyny görkezdi diýär da. Yaranlar kim boldy, ýollar bim boldy, çeşmeler hoş boldy, daşlar gum boldy. Güýä boldy tiller Şowdurhan üçin. Töýle Mawtum Gulyň. Älim bilsinler. Jaý jennetdedir güýä bolsunlar. Hak rahmet etsin diýip dua kılsınlar. Tamam. Ulus iller Şowdurhan üçin.
Şolar ýaly umuman magtumulyň köp goşgulary taryhy maglumatlara berýär adamlar. Ilkler okusaňyz magtumulyň goşgulary. O ýöne bir magtumul şahyryň ýürek çoğuşmaty bir zat bir ýöne bir peltepeti däl. Hatda taryhy maglumatlar şol wakalar jikme-jik beýan edilýär. Şoň üçin bu magtumulyň prawyň goşgularyndan taryhy maglumatlar almaga mümkin, tapmak mümkin. Ondan ýöne şo Çowdurhan bilen gaty ýürekde stof bolanlygy, şoňa gaty şoň ýitirim bolmagyna gyýylanlygyny gatlyk goşgusyna, bir näçe goşgusyna görmek bolýar. Näme hal üçin ýene bir goşgusy bar, Çowdurhanyk. Göýekleň ýomut ýola çykyp, bakyşyp, umyt etdi iller. Aman Çowdurhan. Molla müfti hakat owa okuşup, gotordular kitap, Kur'an, Çowdurhan. Uşkumurty idäp dagdan geçdiler. Balyklar bal bilip suwun içdiler. Balyklar bal bilip suwun içdiler. Gelin gyýylar gyrmyz donly biçdiler. Kamyslandy baslar hem dom Çowdurhan. Dağlar başyny ýegdi, duman bürünni, ýeller gala bilmeýän ýerde süýrenni, ay gün batyp göýekde myrryh görünni, bulutlar boldular baran Çowdurhan. Malyn taşlap geldi sopan çoluklar, kenara çykdylar, suwdan balyklar, ödün tuta bilmeýän ýerde halyklar dartdylar barysy efgan Çowdurhan. Mawtum boli, uçdy, ol algyr kuşum. Arka dağım, edi sırdaş kardeşim, many saça bilmez çalaryn başım. Bürevalli, aňy duman Çowdurhan. Umuman neşeler ýaly adamlar şol döwürde çekilen hukuklar, kynçylyklar, ol diňe türkmeniň haňan bolan bilenem mesele çözülmeýändir. Başlaryna rahatlyk gelmeýändir. Şular ýaly kynçylyk çekip ýaşapdyrlar. Indi ondan Ahmet Durrani nemetinden soň häkimiyetinden soň biz aýtdyk 1772-nji ýylda aradan çykýan edik. Onuň şoň aradan çykmagyndan peýdalanyp şo döwürde şol 18-nji asyryň ahyrlaryna gajarlar gelýär. Türkmen gajarlary häkimiyet başyna geldi. Indi göräýmäňe bolýar, indi ol nemeýe gitdi, owan puştugyna gitdi häkimiýetden. Olardan ejer şekilli iýerilen adamlar ýitirmedildi. Ýöne şo döwürde ýene bir zat ýatlaýan adamlar. Şu magtumulyň bir goşgusyna şol Ahmet Durranyň köşkünne maslahatçy bolup özüni tanadan türkmenlerden biri bolupdyr diýip gurrun wa. Olam magtumulyň goşgusyna şoň ady agdalyp geçilýär. Bulam şol halk içinde saklanan rowaýatlarda şoňa açıklama berilýär. O arada hikayeler hem ýazyldy, makaleler hem ýazyldy. Dökür bolluk ýaşymyz diýen goşgusyna magtumuly prawy şol türkmeniň kynçylyklaryny gödüňde tutup ýene de ahyny alasyny beýan edýär. Bir türkmene bir baş boljak adam dileýär. Şoň ardygyny diýär. Ha ister ellen çıka, ister ellen çıka döwlet humayım, dua kılıp dökür bolduk ýaşymyz. Dilegim duş eyle, gözel Allah'ım, erskin boldy gitdi gazyl başymyz. Türkmenler şo goşgusyna dergüşler kömli jeng bolup, jem bolsun, jem dursun namada, yigitler ýygylsyn, töhbete sada, ilimiz ulaşsyn, togulmaz ýada, togsun bolup tamam bolsun gyşymyz. Türkmenler bağlasa bir yere bili, gurudor guldumy derýaýy nili, çeke ýumut gökleň ýadyr alili, bir döwlete gulluk etsek bäşimiz mawtum bolu diýdi. Janyň diýirligine, galmalyň biz gyzyl başyň horlugyna, rowaç bergil ýumut gökleň birligine, ol Kemalhan owan bolsun başymyz. Şutaýda iň soňunda goşguny. Ol Kemalhan owan bolsun başymyz diýdi. Şol bide baş bolsun diýdi. Näme üçin? Sebäbi şol adamyň ady Kemalhan owan türkmen özi. Asly türkmen eken o türkmenlerinden. Şol ýanky Ahmet Durranyň köşkünde hem maslahatçy hem terkerde hökmünde özüni tanadan şol owan türkmenleriniň içinde Owanstan territoriýasynda türkmenleriň içinde de ady giýinden ýaýran bir parasatly akyllar adam hökmünde. Şoň at owady ol Türkmenistanyň häzirki territoriýasyndaky türkmenlerde barp ýetipdir. Şoň üçin
şonu dile gelýär mawtumul goşgusyny. Şolar ýaly akylly, kemalhan, owan ýaly bir adam bire baş bolsady diýip arzu edýär goşgusyny. Buňa ödem bir taryhy maglumat. Şonu ýatlyjak bolum, şonu belläp geçjek boldum. Inni Ahmet Durrandan soň bir aýtdyk, Gajarlar häkimiýet başyna gelýär. Türkmeniň Gajar tigiresinden olaram gaty uzak döwürläp wagtlap hükümdarlyk edýär. Şol Eýranyň tutuş territoriýasyna Gajarlar imperiýasy adyny döredip Gajarlar diýip Gajarlar dinastiýasy bilen ad bilen gaty köp döwürläp häkimlik edýär adamlar. Türkmenler, Gajar türkmenleri. Olaň häkimlik eden döwri 1795-nji ýylda başlanýar. 1925-nji ýyla çeýin. Yani ödüňiz göňüňizde 1795, 1895, 1895. Onu 1925 bolsa, 130 ýyllap, 130 ýyllap häkimlik edýärler. Yani Gajarlaryň döwrem türkmeniň bir eýgilige çykan döwri bolanok, gynantakda. Gajarlarym türkmeniň başynda, biziň Türkmenistanyň territoriýasyna çeke, ýomut goýoklaryň hemmesiniň başynda musallat bolýar bular. Ine o baradaky gurruňy bizim şu gepleşigimiň indiki sanynda dowam etdireriz. Aýdylmaýan hakykatlar baradaky tebäbi gurrun uzyň Gajar ýanky dinastiýasynyň alyp baran syýasaty, olaň türkmeniň başynda salan musallaty, olaň öz içindäki intrigalar baradaky hemme meseleler barada, möhüm meseleler barada dudurup geçjek bolsak, aýratyn bir gepleşik etmeli bolýar. Şoň üçin adamlar umman şu tema barada öz pikirini ýazyň, size ýaraýarmyşlar ýaly temadan gurrunlar tarih bilen baglanyşykly, ýa-da odal kuş gepleşiň başyny aýdyp geçişim ýaly. Tarih içinden geçmesek, bizim öz şu günümizde de biz dogry baha berip bilemiz o. Hem şu Sovet döwründe döredildi diýilen respublikaň ähmiýetine de baha berip bilemiz o. Ýa-da şoň gadyryny bilmek üçin, şoň ähmiýetine düşünmek üçin, şo gadanlan zadyň özüniň gymmatyny düşünmek üçin taryhyň döwründe türkmen halkymyzyň çeken kynçylyklary, türkmen halkynyň başyna gelen musallatlar, töwerekdäki hanlyklar, beglikler, imperiýalar nähil daraşypdyr bizim türkmenlemizde. Näme üçin olardan hiç ýyl haray bolmandyr, ýerehim bolmandyr. Şu zatlara biz bir analiz bermesek, şu zatlara biz seljermesek, biz şu günkü düýünki bolan zatlaryň gadyryny bilip bilemzok. Häzirki gidip duran prosesde de düşünip bilemzok onu adamlar. Şoň üçin şu günlükçe şu gurruňy biz şu taýda tamamlaýar ýöne buň dowamyny indiki gepleşikde eşderseňiz. Şu günlükçe de ünserip dinleýäniňiz üçin köp sag bolun. Hormatly watandaşlar, Azat Türkmeniň gepleşiklerini öz tanyş bilişleriniz bilen paýlaşyň. Türkmeniň Azat Türkmen bolmak uğrundaky işe sizem ýardam edin.